Yurtda dowam edýän azyk krizisiniň fonuny häkimetler Aşgabatda döwlet dukanlarynaky azyk nobatlaryny ýaşyrmak üçin subsidiýalenen önümleri raýatlaryň öýüne eltip berýän mahaly Türkmenawatda azyk nobatlary dowam edýär. Lewapda subsidiýalenen önümleriň mösberi azaldy, hili erwetleşdi. Yerli ýaşaýjylar çörek gutçylygynyň arasyna buğday oragyny bil baglaýar, orok möwsümi golaýlaýar. Ýurdun käbir günnäger etraplary eýäm gallar onu girişipdir. Ýöne ozalky ýyllaryň orok tejribeleri ýurtda bir näçe ýyl bäri dowam edýän we kronik häsiýete eýe bolan uň gytçylygyna çäre hödürläp bilmedi. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy Maya üçin goýberilýän subsidiýalenen azyk haritlarynyň hataryny her hojalygy 1 litr ösümlik ýagynyň hemde 500 gram şekeriň satylýanlygyny habar berdi. Ol tuğuk buğdunyň asla tapdyrmaýanlygyny we onuň hiliniň pesdigini, adamlara ikinji sort gara un paýlanýanlygyny sözüne goşdy. Irden sagat 4'te oýanyp nowata dursaň irden 6'da paýlanýan çörekden alyp bolýar. Men irden sagat 4'te oýanyp bilmedim. Edil şol wagt çörek awtowlagy geldi. Men iň izde nowata durdum. Meniň öň nowata duran adamlara nowat ýetdi. Biziň nowatymyz ýetip berenne çörek gutordy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenawatly ýaşaýjynyň sözlerini getirdi. Bu aralykda Türkmenawatly ýaşaýjylar subsidiýalenen azyk haritlaryny almak üçin zerur bolan hemde Öý müdürligi tarapyndan berilýän kepilnama hatlaryny iýulaý üçin almajakdyklaryny aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa, mundan ozal adamlara her hojalygyň adam sany barada öý müdürliginden kepilnama almak talap edilýärdi we şol kepilnama esasyna harit paýlanýardy. Aýda bir sapar berilýän 500 gram şeker we 1 litr ösümlik ýagyny almak üçin nowata durjak bolsam, kepilnamany alanyňda näme peýdasy bar? Geregi ýok diýip bir Türkmenawatly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Aşgabatyň käbir künjeklerini subsidiýalenen azyk haritlary hepdede paýlanýar. Paýtagtyň beýlik künjeklerini bu haritlar on çoklu ýygy-ýygydan paýlanmaýar. Türkmenawatly ýaşaýjynyň sözlerine görä, bu haritlar Lewabyň merkezine aýda bir gezek paýlanýar. Un gytçylygy sebäpli Lewapda adamlar orok möwsüminiň başlamagyny bil baglaýar. Türkmenistanyň obatdaky galla hasylyny ýygnamak möwsümine henüz resmi derejede badalgy berilmedi. Ýöne habarçynyň maglumatlaryna görä Sewitin Sayat hemde häzir halaj etrawyna birikdirilen öňkü gara we köwle etraplarynyň çäklerini buğday orog başlapdyr. Habarçynyň sözlerine görä yerli ýaşaýjylar orok möwsümine howlugyar, ýöne buğday wagtyny bişýär. Çärje etrawyna orok möwsümi henüz başlamady diýip ol sözüne goşdy. Habarçy Sayet we halaj etraplarynyň buğday meýdanlaryna garly orýan kombaynlar görenligini aýtdy. Habarçy bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylaryň ençemesi ak çörek ýemek üçin nowatdaky orok möwsüminden ýygnaljak hasyly sabarsyzlyk bilen garaşýar. Olar yerli çörek syýahlaryny bişirilýän çöregiň hilinden şikaýet edýärler. Daňdan 4'te baryp aljak çöregiň buhanky diýip yerli ýaşaýjy aýtdy we onuň ýysanýanlygyny soňra heňlenýänligini sözüne goşdy. Bu aralykda Sewitin çörek bulky önümler satylýan sowda nokatlaryny konditor önümleri gymmatlady. Konditor önümlerini öndürýän syýahlar bazarlarda gymmat bahadan satylýan undan önüm öndürýärler diýip bir Türkmenawat ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýatdasak geçen aý Sewitde häkimetler käbir çörek syýahlarynyň işini togtatdy. Paýtagtda subsidiýalenen haritlar öýleri eltilýän wagty habarçy bilen gurrundaş bolan bir yerli syýynçy aýlyk paýok önümleriniň ýatyrylmagyna garaşylýanyny çaklaýar. Ol muny aýlyk paýogyň möçberiniň we görnüşiniň azaldyrmagy bilen esaslandyrýar. Ýöne mundan ozal geçen hepde habarçy bilen gurrundaş bolan beýleki bir yerli syýynçy subsidiýalenen önümleri ýatyrylsa, ýurtda adamlaryň garyplyk derejesiniň gedaýçylygy ýetmegine ýögüniň alada bildirýänligini aýtdy. Ýöne şol bir wagtyň özünde ol subsidiýalenen önümleriň paýlanylmagyny häkimetleriň ýurtdaky gözgüýüni aşlygy boyun almagy hökmüne häsiýetlendirdi. Türkmenistanyň Sowda ministrligi subsidiýalenen önümleriň paýlanyşy barada beýanat ýa-da düşündürüş bilen çykyş etmeýär. Häkimetleriň paýok tapmaçasyny adamlaryň özleri çözmeli bolýar. Soňky ýyllarda ýitileşen ykdysady krizisiň fonuna ýurdun hususy Sowda nokatlaryna bahalaryň aşa ýokarlanmagy bilen döwlet dukanlaryna kesgitli bahadan satylýan haritlar öz-özüne subsidiýalenen haritlara urildi. Häkimetler azyk gytçylygynyň fonuny olaryň paýlanyşyny gödäwçilik astyna aldy we çäklendirdi. Çörek, towuk, buğdy, ýumurtga ýaly önümler döwlet dukanlaryna her adama çäkli möçberde satyldy.